Hormatly prezidentimizin hususy ulgama berýän ýygyderli gollawy, bu wagtda telekeşler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyzyň Liwap welaýatynda da özüniň aýdyň beýanyny tapýar. Soňky ýyllarda Sewitde yerli symalyň hatabyna dürli senagat harytlaryny, şeýle de gurulşyk önümlerini öndüren hususy önümçilikleriň sany barka artýar. El ýeter wakaly ýokary hili önümler ýurdumyzda haryt bolşunyň döredilmeginde oňy täsirini ýetirýär. Önümçilik mümkinçilikleri ýyl saýyn artýan hususy kärhanalaryň hatarynda Liwap welaýatynyň Köýtönda etrafynda ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeşler birleşmesiniň agzasy STT haryt nişany gurulşyk harytlaryny öndürýän hususy kärhanany görkezmek bolar. Önümçilik gurulşyk önümlerini öndürýän bölümden, gips karton önümçiliginden, demir beton önümlerini bölümünden, şeýle de iýmitlik daş dudunyň we dudu önümleriniň taýýarlanýan önümçiliginden ibaretdir. Bu ýerde öndürilen gurulşyk harytlary ýurdumyzyň içerki bazar bilen bir hatarda daşary ýurtly sarpezlere de uradylýar. Hususy önümçilikde öndürilen önümleriň Täjikistan, Hytaý Halk Respublikasy, Russiýa Federasiýasy, Özbegistan ýaly döwletlere eksport edilýändigini aýratyn bellemek gerek. Gurulşyk önümleri önümçiligiň ýyllyk kuwaty 50 000 tonna barabardyr. Ýylyň dowamında önümiň ortaçy 10-12 000 tonnasy ýurdumyzyň öz içindäki sarpezlere, galan orta daşary ýurtlara uradylýar. Gips karton önümçiligiň ýyllyk kuwaty önümiň 2 million metrini taýýarlamany etlenip, önümiň 4 görnüşi taýýarlanylýar. Şol öndürilen önümiň 500 000 metri ýurdumyzyň içerki bazaryna ýerlenilýär. Gurulşyk işleriniň giňgerimlerde ýaňlandyrylan azaýyp zamanamyzda hususy kärhananyň önümçiliginde taýýarlanýan demir beton önümlerine bolan islegim gün saýyn artýar. Kärhanada taýýarlanýan önümler özüniň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanýar. Sul kärhanada bir ýylyň dowamında 1500-1600 kub metr demir beton önümleri öndürilýär. Önümleriň hil ölçegi ýöreýte hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp, barlahana şertlerinde öwrünilýär. STT haryt nişanly hususy önümçilikde gurulşyk harytlary bilen bir hatarda iýmitlik nahar daş dudunyň we dudu önümleriniň önümçiliginiň üstünlikli ýoly goýulanyny belläp geçmemiz gerek. Ýylyň dowamında bu ýerde önümiň ortaçy 500-600 tonna taýýarlanylýar. Pähim paýgas ummany magtymly pragylyň her bir günni anamly dähmet üstünliklerine besleýän hususy kärhananyň işçileri eşit zamanamyzda işlemäge, döretmäge, giňgerimli önümçilikler ýoly goýmaga döredilen uly mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarmyda hoşallyk sözlerini aýdýarlar.